Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçilari. Hormatly tomoshaçilarimiz, bugun BFV 2025-yilda Türkmenistan tarapından diplom iqrar edilen xalqaro universitetler baradagi xabary yetirmek isleýär. Ýagny daşar ýurt döwletlerine berilen bilim hakkyndaky resmi namalaryň Türkmenistanda iqrar edilmegi üçin Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýokary okuw mekdebiniň dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini diýen xalqaro guramalarynyň Academic Ranking of World Universities QS World University Rankings ve Times Higher Education World University Rankings ýaly guramalaryň sanawyna giren bolmagy hökmany şert hökmünde talap edilýär. Şoňa laýyklykda Türkmenistanyň bilim ministrliginiň resmi saýtyna rating bölüminde her ýyl üçin bu dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini diýen halkara guramalarynyň sanawy ýerleşdirilýär. Bugun bolsa bu bölümde täze reytingler ýagny 2025-nji ýylyň reyting sanawy ýerleşdirildi. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de siz hem bu sanawy bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onda Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatantürkmenistan.com saýtynyň bilim bölüminden okap bilersiňiz. Ýagny bu sanawlarda haýsy-da bolsa birine siziň okumak isleýän universitetleriňiz bar bolsa, onda bu ýokary okuw mekdepleriniň diplomlary Türkmenistanda iqrar edilmäge degişlidir. Mehriban ýaşlar, eger-de siz hem daşar ýurtda bilim almak isleseňiz, resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýetip biljekdiňizi ýatladýaryz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly tamaşaçylarymyz, size şu ýerde ýene bir wagt ýatladyk geçmek isler. Eger-de siz hem Türkiýe burslary talip haqqy maksatnamasyny resmi namalaryňyzy tapşyrmak ýa-da okumak isleseňiz, onda 20 fevralçe resmi namalar kabul edilýändigini ýatladýaryz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 862 60 52 61.